Hemmä salam, men Ibro we sizi Top on hepdäň hitlerinde hoş gördük. Iň gowy çykarylan hem-de iň halanan kliplaň ählisine siz baha berdiňiz. Bizem olary jemläp Top on gepleşigimizi taýynladyk. Onda näme, hepdäň Top on hitleri başlady! Onunjy ýeri eýelän aýdymçymyz doglan gününde täze aýdymyny bize ýetirdi. Aýdymçymyz Myrat Öwez bul aýdymyň üsti bilen öz mähriban ejesine minnetdarlygyny ýollapdyr. Eje jan, eje jan, gursagym mähriban, Göwnümde, sözümde, ýüregimde. Dünýäm tükenmez mähriban. Firuze bilen Begodan gelen ikinji duet ýene köplügiň göwnüni tapmagy başardy. Belki bu klip indiki hepdelerde hemmäň göwnüni tapyp has öňe gider, kim bilýär? Gel meni göwnüme tap, sen meni göwnüme tap. Gel meni göwnüme tap, sen meni göwnüme tap. Gel meni göwnüme tap. Hemmämiz durmuşymyzda hökman bir zady gizleýäs. Kimler üstümden gülerler diýip zehinini gizleýär, kimler hiç kim almasyn diýip puluny gizleýär, a kimler bolsa Amalia aýdymyndaky ýaly söýgüsini ýüreginde gizleýär. Sekizinji ýer Amalia, ýüregimde gizleýän. Ýürekde ýakdyň sen otuňy, Unutdym seň atyňy, Ähli ýalan wadalary. Suratlar saklaýar seň keşbiňi, Bu bolan yşgymyzy ýüregimde gizleýän. Ýedinji ýere ýerleşen Şamyrat Orazow barada aýtsam, Kli owadan, sazy, sözi owadan. Diňe şeý däýmesem, başga näme diýeýin size? Näme diýeýin saňa, nädip dözdüň maňa, Ýara saldyň kalbyma. Dolansana yzyňa, wagtymyzy harjama, Bäş günlük dünýede. Käbir adamlar geçmişine seretmän, Geljegimde näme bolsa, şonam ýaşaryn diýip, täze durmuşyna başlaýar. A käbir adamlar bolsa geçmişini unudyp bilmän, o ýene gelermi diýip, diňe şoňa garaşýar. Ine şeýdip, geçmişini unudyp bilmän aşyklar üçin Jeliliň bu owadan aýdymy altynjy ýerimizde. Gel getir meni özüme sen dolanyp ýene yzyňa gel hany gel bol maňa dem. O ýene gelermi o ýene gelermi maňa O ýene gelermi o ýene gelermi maňa. Indiki ýerdäki klibimiz gynansak-da birinji ýeri görüp bilmedi we ikinji ýerden bäşinji ýere geldi. Ýöne Azat Dönmeziň diňleýjileri ruhdan düşmesin. Bu aýdymy öňdäki orunlara eltmek diňe siziň eliňizde. Azat Dönmez, bäşinji ýer, Seni bermeseler maňa. Seni bermeseler maňa Bu dünýäden geçerin Sensiz ýaşasam dünýede Wah armanly öterin. Köp adamlar göni ýüregine barýan gaýgyly aýdymlary gowy görýär. Köpler bolsa göni beýnisine barýan şowhunly aýdymlary gowy görýär. Hany onda Espiter gelsin şowhun bolsun bu aýdym diňläliň şeýdip şeýdip. Espiter dördünji. Senem edil hemme ýaly boljak bol ene şeýdip, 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 oýna ýene şeýdip, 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 şeýdip. Ine hem top on çardyň esasy üç ýerine ýetdik. Bu hepde üçünji ýerimizde Bilbil Owezowa Agla diýen aýdymy. Ýöne aýdymy diňläp köp aglaýmaň. Agla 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 gözlem agla ýa ýara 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 aýdyň aýdyň şol ýara Ýok güýjüm ýoga indi seni unutmaga Ýassygymda seň ýakymly ysyň bara. Ýuwaş-ýuwaşdan birinji ýere golaýlap gelýän Amalia, Her kim däl sen diýen aýdymy ikinji ýerde. Maňa hiç kim däl sen Ýöne sen hiç haçan meňkim däl Ýüregmiň derdine derman däl Onda-da söýýän seni Seniň üstüňi. diňlenýän aýdymlaryň biri entegem birinji ýerimizden aýrylanok. Hawa bildiňiz, birinji ýerimiz Şamyrat Orazow Aýralyk aýdymy. Aýralyk aýdymlaň bary biziň üçin ýalan ýaly Reňkini ýitirdi güller ana sen şol gideniň bäri Wagt bilmez garaşmany tanamok dosty duşmany Kän aglatdylar bu ýüregimi ýok indi edemok puşmany. Ine şeýdip top on hepdäň hitleriniň soňuna geldik. Sizem MTV Turkmen Star kanalymyzda aktiw bolup kommentariý ýazyp bilersiňiz. Onda näme, indiki hepde görüşýänçäk!